Kapkaranky giýje, ýyldyzly asman, fin lazım gelýärmiň, gözlerim kırpman, neneň oturoyun, içimi dökmän, eger üýtse pikir, ýyldyzly asman. Men giňlik dilesem, gaýgyrman berýän, men gorug islesem, ganatyň gerýän, meniň halatymy sen neneň duýýan? Hey, göýe düşdi ýaly, ýyldyzly asman. Seni hemişelik tutanır orun, niçeme yıldızlar arttırıp gorun, hemişe görünýän, gerýän tek kolun, sensin huşda mudam, yıldızly asman. Eri asman hakda hazır sözlesem, başga päklik tapman, hergiz gözlesem, yürek karar tapmaz, vasfın yazmasam, her bir ýaşda görsem, ýyldyzly asman. Goşgy Maru Şahu Jahan gazetiniň 2024-nji ýylyň 11-nji aprelindäki çykan danyna çap edildi. Goşgyny awtor okady. Köp sag bolun.